Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh wagtynda bir zenana bar muganniye, aýdym aýtýan. Hazreti Omaryň elinden beýle şeýle gaçyp aýlanyp gezipýär. O zaman ol ahyr omry garryşypdyr indi. 50-55 ýaşapdyr. Reňk pet gidipdir, ses gidipdir. Indi owadan aýdymy da aýdyp bilenak. Muňa-da gelip-de bar gulak asýan-da ýok, muňa pul berýän-de ýok. Indi hor galygly. Näme etsin? Baryp diýýär, Jennetul Bakyda diýýär, bir bagyň aşagynda oturdy diýýär. Gaty narahat, iýmäne zat ýok onda. Şo Jennetul Bakyda oturyp, elini serip, ýa Allah diýip diýýär, sen ýekezi bir zat, men ýeke galygly. Men şu günki gün näme etsem özüm etdim, nagadar men günä etdim. Ýa Allah men garnym aç, toba eden aka. Tobadan üçin doga eden ahyny. Ýa Allah men garnym aç, garnym açlygyndan ýa Allah saňa ýalbarýan. Hazreti Ömer razyýallahu anhu Medinetün Nebide oty Gaýypdan bir ses geldi diýýär ki, ýet meň bendäm Jennetül Bakyda doga edip oty. Men çagyrýar. Hazreti Ömer şu sesi eşidip, kewşin geýmän gapydan çykyp gaýtdy diýýär. Gel, gel, gel. Ýaňky zenan Hazreti Ömeriň bolup gelýän gelşini görüp, o da Hazreti Ömer da bir, bir dag ýaly adammış. Başga adamda pyýada gelýän bolsa, Hazreti Omar pyýada gelerkä atyň üstünde ýalydy. Şuje bir heýkelli adam. Bu da diýe gaçman durdy. Gaçma, dur, dur diýdi diýe. Men men özüm gelemek, men iberdiler diýip aýtdy diýe. Kim iberdi? Şo Hudaý ki sen şondan diläp durduň. Şo meni iberdi. Ses geldi gulagyma. Allah sen tobaňy kabul edigili. Sen is bagyşla, sen islegiň kabul edigili. Näme diýýäň? Şonda ýamaşan doga etmän, ýa Allah, bir ömür men doga günä edip geldim. Günäden toba hem etmedim. Men bu garnym aç diýip senden diläp duň. Ýa Allah, sen meni namyt goýmadyň. Ýa Allah, sen nägadar mähriban diýip ýykylyp diýip şudan dünýeden gitdi. Allah şu kadar bir mähriban zat musulman dogan. Emma haçana çenli Jan karkara gelmeden öňçe, Allaň azaby görmeden öňçe, Allah mähriban, Allah mähriban, Allah mähriban. Eý to şahy jahan, agahi ze nehan, eý şahy dana. To gaffary, kadyry mutlak, hakim u barhak, padişahim ma.